Allah Taala diýipdir-de, "Wa ma halaktul jinne wal insa illa liya'budun." Meni Allah ýaratmadym jynlary, ynsanlary, meger näme üçin ýaratdym diýýär Allah Taala? Illa liya'budun, ta ki meni Allah'yn ibadet etsinler diýip ýaratdym diýýär. Ýeri Allah Taala ynsanyň hylgatyndan fakat maksat näme? Ibadat. Bizi fakat ibadatdan üçin ýaradylypdyr. O zaman biziň öz türkmençiligimizde ibadat diýlende fakat namaz mı diýip. Fakat arada mı diýip şoň. Ýa fakat Kuran okamak. Ibadat diýenleri Hudaýa görä bolmaklyga diýdi. Ene wagty Hudaý Teala we ma halaktul jinne wal insa illa liya'budun. Men insanlar, jynlar ýaratmadym, men ibadat etsinler, men ýene maňa görä bolsun diýip aýtdym diýýär Hudaý. Maňa görä bolsunlar diýip men ýaratdym diýip aýtdy. Oňa sahabe ikram radiyallahu anhum şola näpar düşünipdirler? Hudaý bilen pygambere görä bolsaň, sen Allahyň ibadatyny edip ýaň. Hudaý bilen pygambere görä bolmasaň, sen şeýtanyň ibadatyny edip ýaň diýip düşünipdirler şola. Nägadar açyk düşünşi? Oňa sen nägadar gaýymlanýaň? Nägadar ol bolup bereleri ki Hudaý bilen pygambere görä bolsaň, olar sen nägadar gowşak düşünýär. Sahabalar sadece şuny düşünipdirler. La ilaha illallah, Allahdan başga laýyk ibadat ýok, diňe Hudaýa görä bolmaly. Nefsiň ele tutmaly däl, halka ele tutmaly däl. Emma o tarapdan Hudaý bilen pygamberiň hokmuny kenara goýup, başga kilere görä bolsaň, jamaa görä bolsaň, muhite görä bolsaň, hasly haýbarahim jamaa görä bolsaň, sahabalar şuny düşünipdirler, şul adam şeýtanyň ybadatynda geçdi. Allahyň ybadatynda däl. Aýy 60-njy aýat, 61-nji aýatdan sure Ýasin barda oky, Allah Taala şuny açyklap aýdypdyr. Alam a'had ileýkum ya bani Adam alla ta'budu şeytan innehu lekum aduwwun mubin we an i'buduni hada siratun mustaqim. Alam a'had ileýkum ya bani Adam ey adamlaryň oglanlary diýär Allah Taala. Aýa men sizden söz etmedimmi? Aýa men sizden ähd almadymmy? Näme ähdi Allah? Alla ta'budu şeytan, şeytan ibadet etme diýip, innehu lekum aduwwun mubin, bişek şu şeytan köre belli size aşkar duşman. Şeytana ibadet etme diýip Allah men sizden söz aldym diýip. Şeytanyň ibadeti näme? Sen tefsir Marif Kuran barda oky. Bir adam bar diýe bela nesbet fakat aýalynyň yzynda. Aýalyny näme diýse şo. Saçyň keşekmi? Kes aga. Aýal näme diýse şo. Gaşym alaýynmy? Al aga. Falanca köýnek geýäými? Geý aga. Falan mejlise baraýynmy? Bar aga. Falan oturyşa gidäými? Gid aga. Şoňa pygamberimiz Abduz Zewje diýipdir şoňa. Aýalyň bendesi diýipdir diýýär. Bir adam bar dirhem dinaryň yzynda. Fakat puluň yzynda. O namaz Allahu Ekber diýip du, hayya ale sala diýip du, o allamalla onda bu tada bilmeýän marahim bir hyýanat etmeli. Bu zat hagaşçy gazanmaň yzynda. Pygamber aleyhisselam şoňa Abdud Derahim we Denanir diýipdir. Allahyň minneti dirhemiň minneti diýipdir. Şu dinaryň minneti diýipdir. Biz musulman doganlar şu sadece bir düşünşi. Biz eger Hudaý bilen pygambere görä bolsak, biz Allah'yň ibadatyny edip Biz eger Hudaý bilen pygamberden ýazyp nefsimize görä, muhite görä, jamaa görä, daş töweregine bolsak, sen şeýtanyň ibadatyny edýäň. Sahabalar şunu şol düşünipdirler. Indi bir zatda günäkär bolýaň arada, ýalňyş bolýar, bilmän etýärsiň, arada nefsiňe birilmän etýärsiň. Hulasa awal toba edipdir, ýene bar ýalňyş edip dursuň. Bilip durun etmelidigini. Ýene öwrülýärsiň, o innallaha yuhibbut tawwabin. Allah toba etýänleri gowy görýär. Hiç kim ýok ýalňyşmasyn. Hiç kim ýok günäkärçilik etmesin. Emma bir ba sürgün tutmakda özüň aý. Bolubermelidir şeýle. Şul adam şeýtanyň ibadatyna gelip berar. Emma ol adamlar eke bar ahim amallaryny halatu amalan saliha we ahara seýýa hem gawy iş etýärler, hem günäkärçilik, hem günä iş, hem gawy iş. Gatym bolup diýerler. Dogry däldigini bilýär özüniňkini. Şol Hudaýyň bendesine Allah Taala umyt we öz rahmeti bilen öwrüpdi bar ahim şoňa. Tobe nesuh bar ahim nesip etdi diýipdir Allah Taala Kuranda. O da şu taýdan iznäki aýatyna we ni'buduni Allah meni ibadet ediň diýýär. Indi maňa görä boluň. Biz indi şu ýaňky her namazda ehdina sıratal mustaqim diýip doga edip dursa, Allah Taala näme diýýär? Hada sıratal mustaqim. Dogry ýolçy da diýipdir. Saňa ehdina sıratal mustaqim gerek, maňa dogry ýoly hidaýat et diýýär. Allah näme diýýär? Hada sıratal mustaqim. Men Allah'yň ibadatynda boluň, men höküme görä boluň, şerigatyma görä boluň, şu dogry ýolçy diýipdir Allah Taala. O zaman şu taýdan şony tutmaklyk gerek inşallah. دوستان گرامیم راهکار دیگر برای شامل شدن در صفحات مجازی مفتی حافظ امان الله یلمه این است که شما می توانید در گوگل الفاظ مفتی حافظ امان الله یلمه را نوشته و به راحتی در گروه های فیسبوک، یوتیوب، آپارات و اینستاگرام ایشان شامل شده و از فرمایشات استاد بزرگوارمان بهره ببرید. و اگر چنانچه از طریق لینک های داده شده نتوانستید در گروه واتساپ و کانال تلگرام و دیگر صفحات مجازی استاد مفتی یلمه وارد شوید می توانید به شماره های 2096 650 83 77 818 و شماره تماس 2098 911 963 92 42 و شماره تماس 2098 911 280 25 89 پیام بدهید تا لینک مورد نظر را برای شما ارسال کنیم. در ضمن اگر کسی خواهان ارتباط مستقیم با استادمان مفتی حافظ امان الله یلمه می باشد می تواند با شماره تلفن 2098 901 585 3961 و شماره تماس 2098 911 965 83 93 از طریق تلگرام پیام بدهند. سابحة في هواك والأنام.